Hasan Basri rahmetullahi aleyhiň ýanyna biri gelipdir. Şeýle şeýle Ýa Hasan doga etseň hoş saly bolugly. Ýagyn ýaganak. Ýagsa-da biziň aýtýan wagtymyz ýaganak. Gerek wagty ýaganak. Doga etseň biz näme etsekka? Bir ýol kökez. Onda istagfiru rabbakum. Doga, doga, doga günäleriňizden istigfar ediň. Günäleriňden istigfar ediň. Kän istigfar et diýipdir oňa. Onsoň aňyrdan ýene biraz wagt geçenden soňra soňra bir wagt ýene biri gelipdir, şeýle şeýle meň oglanym bolanak. Ha, zenanam naza bolugly. Men näme etsemka? Onda istigfar et diýdi. O şägirtler daş töwereginde bar. Geň galýarlar Hasan Basri rahmetullahi berýän jogabyna. Soňrak ýene biri geldi diýýär, şeýle şeýle külen çeşmelem gurygyly. Bagyň içinde çeşme bar, suw çykman dur. Näme etsemka, näme doga etmeli? Istagfiru rabbakum. Öz Rabbyňyzdan istigfar talap ediň. Günäleriňiz hakynda amurzyş talap ediň. O şoňa meňzeş ýene bir geldi, bag-bakja, ýer-ýurt külen guryp barýar. Baglama kirin düşügli. Gün-gün malahym baglamyň, salym baglaň sany azalyp, özüm gat edip durun ellem bilen. Näme etsemka, näme doga etmeli? Onda istagfiru rabbakum. Öz Rabbyňyza istigfar talap ediň diýdi. Onsoň şägirtleriniň biri, ýa imam diýdi, sen näçe adam geldi? O näçe adamyň mukabylynda sen hemmesine bir jogap berdiň. Bu näcir nusga diýdi. Muny näme etmeli? Hasan-y Basri rahmetullahi aleyh ştada äsli gözleýär. Äsl muşkil nirde? Ellet nirde musulman dogan? Muşkilat nirden? Menşe äsli muşkilat nirde? Şony tapýar. Şo gözi şo tada şo bendäň. Sen şu hesap et dünýede nagadyr reis cemhur bar. Nuhus wezir bar, rehber bar. Muhtelef wezirler bar. Weziri umrany, jahan sazendigi falan. Nagadar wezirler bar. Sen şu wagt şol her bir memleketiň öz bir şurasy bolýar. Şo dädek oturan adamlar gözläňde içinde her porum ynsanyýete kömek berýän marahim şogullaň hakynda bir ökde-ökde adamlar otyr. Emma şularyň hemmesiniň şoary näme? Wagty reis jumhur boljak bolsa, wezir boljak bolsa, şura boljak bolsa, şäherdar boljak bolsa, bagşdar boljak bolsa, her bir zat boljak bolsa, şularyň hemmesi bir şoar berýär ki, biz sizi inşallah hoşbagt ederis. Biz size inşallah gerek zatlaryňyzy bereris, siziň bütün muşkilatlaryňyzy hal ederis. Ha, siziň eliňizden tutarys. Siziň aýtýan jiläňizi inşallah biz ýerine ýetireris diýip, şolaryň hemmesi söz berýärler. We aýtýanyna görä zähmet çekýän-de az däl. Emma sen şuny derler tut, şu forum kynçylyklar geçen zamanlarda-da barmyşdyk, biziň wagtymyzdaky gürrüň-dä. We şu zamanyň reis jemhury bagyşdary falany falanlarynyň mukabylynda şularyň hemmesi ynsanyýeti bir hoşluga ýetirjek bolup zähmet çekýärler, şyň gybalynda pygambarlaryň heýsiýeti nagadyr göňde. Allah tebarek we taala her zamanda pygambarlary beripdir adamlaň hem muşkilaty maddysy we hem muşkilaty mänewisini näme hal bolmasyndan çürim. Biz pikir etýäs pygambarlar gelipdir fakat ahyretden çürim diýýär, o jüre däl. Ýa pikir etýäs pygambarlar eger ferezen dünýäň hakynda bir dessur edip beren bolsa, fakat şo zamanyňkymyka diýýäs. O başga zamana ol bir kargeri bolup, başga zamanda bolup bir edafa bir oň bir adamlara peýda berip getirir diýen gürrüň biziň kellämize gelýär. Behterin ynsanlar Allah tebarek we taala ynsanlaryň hidaýetinden çürim. Hem bu jismide, hem bu maddide, hem bu manewide. Şol pygamberler gelipdirler. Oşa pygamberler äsli muşkil üçin ýerlemişdikler. Muşkil nirde? Hamana Nuh aleyhisselamyň gowmy? Nuh aleyhisselamyň gowmy şu muşkilatlara giretdir ki, biz şu wagt şu muşkilatlarda bar. Ýagyn ýagmarmyşdyk. Indi ýene bil elhamdülillah, Hudaýa şükür ýene ganymat. Her ýylda benoý biz daraň diýreňe salýarlar. Gerek wagty ýaganak. Görseň arpa bugdaý ýagdy ýagsa pamykda ýaganak. Künji ekipdirler, onda ýaganak. Mekgejöwen ekipdirler, onda ýaganak. Zorret ekipdirler, onda ýaganak. Aýtýan wagtyň ýaganak. Şolar-da şo muşkile gir etipdirler. Oglan-uşaklary, zatlary, maly taýdan Nuh aleyhisselamyň gowmy gaty bir muşkile gir etipdirler. Eýnike şu wagt biz dora 6000 6000-e baragly teberrum ykdysady diýip küllen aslan mamla edip bolman şu wagt. O daş-töwerekden tährim ykdysadylar ke jaýynda şol 950 ýyl pygamberçiligiň içinde şol gowumda şuňa meňzeş muşkilatlary gir edipdir şolar. Külle mal taýdan gaty bir daryň deriňe çykypdyrlar. Mamla edip bolanak, peýda görüp bolanak, mamlaňdan berseň alyp bolanak. Oglan uşaklary, zenanalar naza bolupdyrlar Nuh aleyhisselam wagtynda. Oglan dünýä gelenak. Dünýä gelse nagys dünýä gelip bir zat edip şu porum bir daraň direň tamam çeşmeler guryman durupdyrlar. Şonda wagty ike gelýärler Nuh aleyhisselamyň şondan tagaza etýärler. Sen doga et. O Nuh aleyhisselam mukabylynda durýarlar. Nuh aleyhisselam şolara näme rahkar köket dagy. Muşkil nirde? Muşkil aýtýar. Rahkar da aýdyp dursa bende. Hasan-y Basri rahmetullahi aleyh şu aňdan gelen adama sen toba et, istigfar et diýip aýtýar. Şu inälekem sure-i Nuhda şoňa meňzeş eýni şu zamanyň muşkilatlary şu zamanda da bar musulmanlar. O biz ta zaman ki şu muşkil bize hal bolmasa, biziň muşkilatlarymyz hal bolmaz. Biziň aslynda muşkilatymyz ýok. Ebul Hasan Ali Nedewi rahmetullahi näme diýýär? Biziň muşkilatymyz ýok biziň diýýär. Biziň birçe muşkilimiz bar diýýär. O da näme? Şu Hudaý bilen dogry durmakdyk. Asli gürrüň şuň üstüne. Hudaý narda bolsa, we de Nuh aleyhisselam näme diýýär? Wagty ki getirip şikaýat edipdirler. Ezhar nazaýty edipdirler. Muşkilatlar piş gelipdir. Nuh aleyhisselam şolara ýol açýar. Muşkiliňiz nirde diýýär. Fekultu estagfiru rabbakum innehu kana gaffara. Muşkillerini aýtýar. Muşkiliňiz nirde siziň? Çeşmäňiz gurygyly, derýaňyz gaçyp barýar, jawanlar motap bolugly, bihejabi am bolugly, mallarda bereket galygsyz, polum-polum miliçilikler döräp dur, algylar önenak, bergiler barada hem jaýyna gelenak. Muşkil nirde? Nuh aleyhisselam aýtýar, muşkiliňiz günäleriňizden diýipdir. Fekultu estagfiru rabbakum innehu kana gaffara. Nuh aleyhisselam aýtýar, men aýtdym, istagfiru rabbakum, öz Rabbyňyzdan magfyrat talap ediň, günäleriňiziň hakynda. Günäden el çekiň, ýa Allah men maaf et diýip diläň, Allah Taala ýalbaryň diýip. Innehu kana gaffara. Allah bagyşlamana taýýar. Otam, soram rahkar köke diýär. In istagfiru rabbakum. Eger siz şeýtseňiz, eger siz istigfar etseňiz, günälerden el çekseňiz, näme bolar? Yursilis semaa aleykum midrara. Asmandan Hudaý Taala kän size ýagyn berjek. We yumdidukum bi amwal. Mallar, malyňyz köpeltjek diýipdir. Ykdysady Ykdysady taýdan teberrumaty aýryp, tährimleri aýryp, hoşsalylary aýryp, we ýumdidkum bi amwal, mal taýdan sizi medet edip, we benin, oglan-uşaklaryňyz, oglan-uşaklaryňyzy sizi köpeltjek. Nesliňize küllen bereket berjek. We ýej'al lekum jennatin, siz üçin nagadar baglyklar, bossanlyk döretjek. Hudaý Taala meger gudratynda gelmeýärmiş sizden bag döretmeklige, hi? Jeňňel döretsin. Porum-porum miweli baglar döretsin. Onsoň siz näme bolsun, siz sadrat, sadrat etmän durarsyňyz. We yej'al lekum jennatin we yej'al lekum enhara. Siz üçin akar suwlary Hudaý Taala döretjek. Çeşmeler çogup çyksyn her ýerden, onsoň siz şal ekmäne duruň. Bag ekmäne duruň. Hala wagtyň domehsul ekmäne duruň. Nuh aleyhisselam näme muşkiliňiz nirde diýýär? Fekultu estagfiru rabbakum. Siz istigfar ediň. Ma lekum. Siz üçin näme bolýar size diýýär. La terjuna lillahi waqara. Siz Hudaýa ulluk gaýyl siz diýipdir. Hudaý siz ulakan tutaň da. Şu bela şu wagt türkmen serhedinde bar. Hudaý ulakan tutulanak. Iki hepde halka görä bolmaly diýýäs biz. Iki hepde tek halka görä bolmaly. Iki hepde ile görä bolmaly. Jama görä bolmaly. Moda görä bolmaly. Ma lekum näme bolýar siz üçin? La terjuna lillahi wekara Allah üçin siz ulluk kaýylla diýýär. Hudaý diýipdir, pygamber şeý diýipdir, sen halk diýip aýtýarsyň, sen il diýip aýtýarsyň, sen aýal diýip aýtýarsyň, sen dost diýip aýtýarsyň. Aý barmasaň gyn görjek. Ha, barmasaň ökünç etjek. Barmasaň falan etjek. Allah Taala narda edip mahlugyň razylygynyň yzyna düşen gowmy türkmen, şu biziň betbagt ilimiň hemmesi musulman dogan, biziň muşkilimiz şeýle musulman.